Döwletimiz tarapyndan hususylygama berilýän gollugdyr kömekler Lebap vilayetinde de özüniň oňy netijelerini berge. Vilayetin telekeçileri döwletimiziň ösüşiniň durlul gomlaryna ýokary önümçilik görkezjileri bilen täzeden-täze ähmet üstünliklerini beklenýärler. İşimizdeki barha ilerleyen hususy önümçiliklerin hataryna, çärji we etrabynaky kepdelik harytna şandy, çörek we süýji kökenimlerini taýýarlaýan hususy önümçiligim görkezmek bolar. Hususy önümçilikde 20 goly işçi hünärmen ähmet çekip, olaň aglabatynyň ýaşlar bolmagy hasam buýsanlarçydyr. Ekologik taýdan arasy tagamly hem eleter bahalardaky önümleri bilen ila daratyna giňden tanylýan bu önümçiligi daşary ýurt öňürçileriniň kämil enjamlary oturdulyp, geljekde kepdelik harytna şany bilen taýýarlanylýan harytlan görnüşleriniň ýygydarly artdyrylmagyna garaşylýar. Häzirki wagtda bu ýerde çörek we süýji kökenimleriniň 30 görnüşi taýýarlanlyp, her aýyň dowamyna 2,5 tonna söňürilýär. Hususy önümçiligiň işçi hünärmenleri şanly tene halkara bitaraplyk gününe, hemişelik bitarapligymyzyň 29 ýyllygyna anamly ähmet ýeňişleri bilen sowgatly barýarlar. Hususy önümçilikde öňürilýän ýokary hili önümleri vilayetiň etrapdaş şäherleriniň söwda nokatlarynyň onlarçasyna uğradylyp, barha uly eslege eýe bolýar. Munyň özü bolsa dükanlarymyzda, ak bazarlarymyzda azyk bolçulugynyň döredilmegine hususiýetçiniň münasip goşandydyr. Hususy önümçiligiň agdyby eşgärleri, telekeçiler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler, ýygydarly döwlet gollugları üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyza hemde hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.